Berdimuhammed Annaýew adynaky Arkadaş şäher moğolumçylyk orta hüner okuw mekdebiniň çägi 1941-1945-nji ýyllaň beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňiş gün münasibetli gurulýan dawaralan merkezine uruly. Bu ýerde edermen esger ilhalar insan Berdimuhammed Annaýewiň heykeline gul goýmak şäresi şany wakalaň many mazmuntaýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Arkadaş şäheriniň jemgyýetçilik guramalarynyň, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň, hormatly ýaşullaň hemde ak qiňaşly eneleň, köp sanly talip ýaşlaň, täze şäheriň ilatynyň gatnaşmagyna geçirilen dabara, uruşda wepat bulan illeşlerimize goýulýan sarpan we bagtyar nesilleň, edermen pederleriniň gadanan şöhratyna bolan söýgüsiniň aýdyň nyşanyna uruldy. Yalanly ýyllaň alym berdimli söwgeşine gatnaşyp, edermenlik görkeden illeşlerimizi hatyralamak, olaň sarpasyna belen tutmak we söwgeşde wepat bolan eskerlen ýan ýoldaşlaryna hormat goýmak, arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyny alnyp barilýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň eler tutulýan uğurlarynyň birine ugruldy. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň başyny başlan insan perwer ýörelgeleriniň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna üstünlikli dowam etdirilýändiginiň nobatdaky beýanlary. Arkadaş şäheriniň Aba Annaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň, Berdimuhammed Annaýew adynaky Arkadaş şäher moğolumçylyk orta hüner okuw mekdebiniň, Saçly Dursunow adynaky Arkadaş şäher lukmançylyk orta hüner okuw mekdebiniň, Sakyt Jeparow adynaky Arkadaş şäher ýürüýte sunugat mekdebiniň talipleri we täze şäheriň mekdepleriniň okuwçylary beýik insanyň heykeline ajaýyp ýad gullerinden boglan gul leselerini goýup, atalarymyzyň şöhratly ýollaryna wepaly boljakdyklaryny nyktadylar. Tarihte öçmejek izgarlaran, ýurdun asudalygy, paragatçylyk we halkyň bagtyar durmuşy ugrunda gadaply söwgeşlere gatnaşyp, edermenlik görkeden ýyleşlerimiziň durmuşy we bitiren hyzmatlary häzirki nesiller üçin görelme mektebidir. Hormatly prezidentimiziň belleýişi ýaly, gadaply söwgeşlere gatnaşyp, edermenlik görkeden ýyleşlerimiz baradaky hakyda häzirki we geljek nesilleň kalbyna müdümlik ýaşar. Dawarada çykyş edenler şöhratly pederlerimiziň görkeden edermenlikleri, olaň watany wepaly bolmak ýaly asylly ýörelgelere ösüp gelýän ýaş nesilleri, belent maksatlary, täze zähmet ýeňişlerine ruhlanyrga. Munyň özi Mähriban watanymyza peder perzent mektebiniň asylly we dünýä nusgulyk ýörelgeleriniň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösürilýändiginiň, dowamaty atarylýandygynyň nobatdaky beýanyna uruldy. Beýik watançylyk urşuna gatnaşan ýyleşlerimiziň görkeden edermenligi, türkmen halkynyň taryhyň dowamyna taplanan erkiniň hiç bir güýjüň synyrıp bilmeýändigini dünýä äşkar etdi. Türkmen halkynyň gaýdusyz ogullary, gadaply söwgeşlerde edermenlik görkezip, ýokary döwlet syýlaklaryna orden medallara münasip boldylar. Olar pederlerimiziň şöhratly ýollaryna münasip dowam edip, häzirki nesillere nusga boldylar. Berdimuhammed Annaýew adynaky Arkadaş şäher moğolumçylyk orta hüner okuw mekdebine gadaply söwgeşlere gatnaşyp, edermenlik görkeden ýyleşlerimiziň biri Berdimuhammed Annaýewiň heykeline gul goýmak dabarasyna edilen çykyşlar gahrman pederlerimiziň şöhratly ýolunyň senasyna uruldy.